Ýetişmeli diýer Subhanallah diýip awaz edeli. Perwerdigarymyz aýtýar, biziň ýagşy bendelerimiz ýagşy jaýa ýetişmeli. Illiyin mufassirin ikramlar aýtýar, munuň özi ýerlerden ýokarda. Ýedi tabaka asmandan ýokarda, ki her tabakaý asman bilen ýeriň ortasy we öz tabakalarynyň ortasy 500 ýyllyk ýol. 3500 ýyllyk ýol ýokarda. We ondan ötenden soň Sedretil Muntaha bar. Sedretil Muntahadan ötenden soň Jennet bar. Sekiz jennetiň bir-de ýokarky jenneti Jennetil Firdows bar. Jennetil Firdowsyň ýokarsynda Perwerdigarymyzyň arşy bar. Perwerdigarymyzyň arşynyň aşagynda Illiýin diýen makam bar ki o ýerde musulman bendeleriň, muhlis bendeleriň, batakwa bendeleriň, ybadatgüzar bendeleriň, namazhan bendeleriň, Hudanyň dost tutýan bendeleriň zindegisini Perwerdigaryň emrine mutabyk etýän bolsa, öz zindegisini öz mahbub pygamberiň tarykasyna mutabyk etýän bolsa, şol hoşnesip musulmanyň amallary, name-i amallary we ol dünýäden gidenden soň onuň aziz jany we bil-ahyra kyýamat gününde özi şol alaýy illiýinge baryp, Perwerdigarga mulakat edip, Dowamy we hemişelik kamýaplyga hoşluga ýetişmeli diýer Subhanallah diýiň awazy bilen. Allah Taala hemmelerimize alaý illiýini nesip edaýadyr. Amin diýiň awazy bilen. A Hudaý nakasta, Hudaý nakasta, aziz kowumlar, kop mutawajjih boluň. Hudaý nakasta, haýsy bir ferdi musulmanyň özi, haýsy bir jowanyň moýsefiniň özi öz nefsiniň aýdanyna gitse, Haýu hawasyň aýdanyna gitse, hahyşaty dünýewiniň aýdanyna gitse, öz Perwerdigarynyň dostlugy, rafakatlygyny ýadyndan çykarsa, öz mahbub pygamberiň zindeginama we siraty sapasyny ýadyndan çykarsa we wahşyýana zindelik etse, haýwany zindelik etse, derende sypat bolup zindelik etse, Huda we pygamberi ýadyndan çykaryp, Jowanlygyň diwanalygyna masruf-u meşgul bolsa, mal-u dünýäniň hirsine we muhabbatyna meşgul bolsa, öz kellesine gelen hyýalyň yzyndan çapalasa, nebsiň yzyndan çapalasa, bil-ahyra, Perwerdigaryň aýtýar, Inne kitabel fujjari lefi sijjin, silsile be silsile, onuň özi peslige gadam goýmaly. Zillete gadam goýmaly, nakamlyga gadam goýmaly, guýa gadam goýmaly, zindana gadam goýmaly, garaňkylyga gadam goýmaly, kadam-ba-kadam düşüp gidibermeli derejesi pes bolup, düşüp gidibermeli zelil-u har bolup, bil-ahyra munuň name-i amaly, munuň bet amallary ýedi gat ýerden aşak düşüp, Ýedi gat ýeriň aşagynda jähennem bar. Jähennem ýedi tabaka. Ýedi tabakanyň aşagynda Sijjin diýen makam bar. Köp bir garaňky zyndan, köp bir hatarnak zyndan, köp bir yssy zyndan. Allah nejat bersin amin diýip bawaz edelen. Bul betnesip bendäniň name-i amaly we bunuň eden ýaramaz amallarynyň hemmesi jem bolup, sap bolup şol Sijjine baryp durmaly. We bul Ölenden soň, dünýadan gidenden soň, munuň nejis ruhuny hem perişdeler göterip asmany owwalga alyp barsa, wa, asmandaky perişdelerge derwezebanlar aýtsa ki, işik açyň, biz bir musulmanyň ruhuny alyp gelýäris. Perişdeler aýtmaly ki, bul närakam musulmanyň jany, bul ne bela porsy, bul ne bela betboý, munuň ne bela ýaramaz işi bar, göter tizräk alyp git muny. Muňa asmanlarda jaý ýok diýmeli Allah nejat bersin amin. Allah nejat bersin. Awwaldan asmanyň derwezesi açylmaýar. Bir adam eki nesip bolsa, bir adam eki Hudaý nakasta, Huda we pygamberiň ýolundan uzak bolsa, bir adam eki jowanlygyna magrur bolup, moýsefitligine magrur bolup, mal dünýä döwletine magrur bolup, şöki, mansap, wazarat. wekalatyna magrur bolup, Huda we pygamberi ýadyndan çykaran, öz pygamberiň zindeginamasyny ýadyndan çykaran, onuň syratlaryny eşiden däl, oňa amal eden däl, şunça munuň ruhy betbuý bolmaly, jany betbuý bolmaly ki, awwallenji asmana baran pillasynda ýokary alyp gitmäne ijaza berilmeýär. Derwezebanlar aýtmaly ki, taşla bul ruhy, güm et bul jany, ne bela izzet, ýakyn ysy bar eken. Muňa asmanlarda jaý berilmeýär diýmeli. Mutawajjih boluň. Soň ýaňky alyp baran perişdeler Perwerdigarymyza arz etmeli, Perwerdigara, seniň bir musulman bendäň janyny alyp geldik. Amma owallenji asmana getirsek, muňa ijaza berlen ýok ýokary çykarylmana. Perwerdigarymyz aýtmaly ki, onuň ady musulmandy. Onuň ady musulmandy. Ol perzendi musulmandy, amma hakyky musulman däldi. Maňa bendelik etmedi, namaz okymady, roza tutmady, zekadyny bermedi, uşuny bermedi, meniň et diýen işlerimi etmedi, meniň gaýt diýen ýolumdan gaýtmady, gözü, gulagy, eli, aýagy, azalary yslah etmedi. Meniň pygamberimiň sünnetine amal etmedi. Meniň pygamberimiň zindeginama we syratyny okyp eşitmedi. Oňa amal etmedi. Men Kuranda elan edipdim ki, "Ve inne lekum fi Rasulillahi uswatun hasana." O bendelerim, sizler kamyap bolaýyn diýseňiz, meniň pygamberimiň tarykasyndan ýöriň. Meniň pygamberimiň ýolundan ýöriň. Meniň pygamberimiň jowanlygyny arakamsy, moýsefitligini arakamsy, tijaratyny arakamsy, dehkançylygyny arakamsy, maldarçylygy, çopançylygyny arakamsy, jowanlygyny arakamsy, moýsefitligini arakamsy, ahlakyny arakamsy, muaşeratyny arakamsy, kowumlar bilen güzeran etmekligini arakamsy, byradarlar bilen duşup oturmaklygyny arakamsy. Muny näçe okymadylar, näçe mutala etmediler, näçe amal etmediler. Bul bendäm maňa gerek däl, wagty ki bul menden bizar boldy we meniň pygamberimden bizar boldy. Bul hahyşaty nefs we hahyşaty dünýewiga mubtala bolup, meni we meniň pygamberimi ýadyndan çykardy. Şol jihetden bul nejes bendäniň özi, pelis bendäniň özi maňa gerek däl, muny asmana çykarmaň, munuň jaýyny men Ýeddi gat ýeriň aşagynda, jähennemiňem aşagynda Sijjin diýen mantakada taýyn etdim, şoňa alyp gidiň diýmeli. Ýaňky perişdeler iki köp zähmetler bilen 500 ýyllyk ýola alyp baran. Şunça gahary gelmeli ki, şo ýerden taşlap goýbermeli. Bedi gelip şo ýerden ataryp goýbermeli ol musulmanyň janyny bul şo ýokardan şalkyp gelip sitjina jähennemiň içine gaçmaly diýer Allah nejat bersin amin diýiň bu awazy bilen. Allah Taala bizleriň zahir we batynlarymyzy yslah edip öz mahbub pygamberimiziň sünnetine amal etmeklige towfyk we hidaýet nesip etsin aziz kowumlar. Garaň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Zindeginamalaryny eşitýäris ki, olaryň özi kiçijik bäbeklikden ta 40 ýaşyna çenli bizler mutala etdik. Takryban 15-16 jumadan bäri bizler Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň zindeginamasyny eşidip gelip otyrys. Olar tewellüt bolandan ta 40 ýaşlaryna çenli, takryban 40 ýaşynçan zindeginamasyny eşitdik. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň zindeginamasy bizlerge bir rahy hidaýat, bizlerge bir rahnama, bizlerge bir kamýaplygyň ýoly ki pygamberlerimiz kiçijik pilläsinde narahamsylar, bäbek pilläsinde naraham bularyň özi Mübarek, bereketli we her kimi ki muňa mulakat etse, muňa nazar etse, muňa hyzmat etse bereketi haýry ýetişip duran bir bäbekdi. Jowan pilläsinde narakamsylar we bularyň özi tüjjar pilläsinde narakam sadakatly we diýanatdarlyk görkezdiler. Narakam amanatdarlyk görkezdiler we bular şerikleri bilen narakam ahlak etdiler we bular inagalary bilen narakam ahlak etdiler we bular kowumlary bilen narakam zindelik etdiler. Bil ahira. Muhammedi Emin diýip lakap berildi ki tamamy kowum-u milletiň özi sypaty amanat bilen biziň paýgamberimizi tanaýardy, sypaty ahlak bilen biziň paýgamberimizi tanaýardy we biziň paýgamberimizi rastgöýlük we pakbazlyk sypaty bilen tanaýardy. Bir adamy Mekgäniň girdu nawahilerinde ýokdy ki biziň paýgamberimizi bet görýän bolsa subhanallah diýip awazy belent. Sewaý bazy Allah Tagalanyň duşmanlaryndan. Şol jihetden aziz kowumlar, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň bu mübarek syratleri, bil-ahyra pygamberlerimiz şol ihlas-u lillahiýet we şol takwalyk, şol edeb-u ahlak, şol hyzmat-u gamharlyk, şol wepadarlyk-u jannisarlyk we şol a'mal-y salyha-u haýyrlaryň berekedinden Allah Tagalanyň fazl-u ihsany bilen Dereje-i nübuwwat, pygamberlik derejä ýetişdi Subhanallah diýen awazy bilen. Bul ynsanyýetiň derejeleriniň intihaýy derejesi ki mundan ýokarda belent dereje ýok. Ynsanyň özi bil-ahyra baryp pygamberlik derejä ýetişmeli. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Allahdan ahyry pygamber karar tapdy. Allahdan mahbub pygamber karar tapdy. Allah Taalanyň Rahmeti joşa gelip, Taji lewlaki Muhammedur Resulullah pygamberiň kellesine giydirdi we elan etdi ki, Eý pygamberim, seni men şunça ýagşy görýärin, şunça ýagşy görýärin, şunça ýagşy görýärin ki, tamamy kainaty, ýeddi gat ýeri we ýeddi gat asmany, arşy kürsi we lewhi kalamy, Dag-u daşlary, şejer-u hajer-u nehar-u nebatat-u jemadat-u hazrawatlary, derende-u çerende-u perendeleri, ynsan-u haýwanlary, 18 müň alemi mahlukaty seniň tüfeýliňden ýaratdym diýdi. Subhanallah diýen awazy bilen. Bul makamy mertebe biziň pygamberimize Allah Tagala tarapdan bargy berildi. Pygamberlerimiziň yhlaslaryna derek, pygamberlerimiziň takwalyklaryna, pygamberlerimiziň ahlaklaryna we pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň öz Rabbyna yşk we muhabbet edenligine. Şol jihetden bul bizlere köp ketde sabak berýär aziz kowumlar. Köp mutewejjih boluň. Indi derwezeý nubuwwat bent boldy. Indi bir adam her gança takwalyk eden bilen oňa derejeý pygamberlik berilmeýär. Pygamberligiň derwezesi bent boldy. Takryban bir leku 24 müň pygamber Allah tebarek we taala dünýäge iberdi. Bir leku 24 müň hoşnesip insana pygamberlik berdi. Hemmeden ahyrky pygamber, hemme pygamberlerden ýagşy pygamber, hemme pygamberlerden görä derejesi belent pygamber kim aýdym awazy bilen? Muhammedur Resulullah sallallahu aleýhi we sellem. Ha, bularga nubuwwat we risalatyň iň ahyrkysy berildi. We kyýamata çenli pygamber gerilmi, gelmeýär. Amma pygamberiň warysy ulamalar, ähli ilimler Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň din we şeriat we Kuranyny mähkem tutýan alymlar, ulamalar waryslar bar, amma pygamber indi kyýamata çenli gelmeýär. Lekin aziz kowumlar mutawajjih boluň. Pygamberlerimiziň şul syrat-u sawalihi bizlere sabak berýär. Bizler eger dereje-i nubuwwete ýetip bilmesek hem her bir bendäniň özi hop mutawajjih boluň. Baý bolsun ýa garyp, raýat bolsun ýa sahibi mansap, moýsefit bolsun ýa jewan, aýal bolsun ýa erkek, Pygamberlerimiziň ýoluny mähkem tutsalar, ol adam dereje-i nubuwwatdan pesdäki dereje ki dereje-i wilaýat diýilýär. Allahtanyň dostluk derejesi, Allahtanyň rafyklyk derejesi, Allahtagalanyň mahbublyk derejesi dereje-i wilaýata ýetip bilýär subhanallah diýen awazy bilen. Şol jihetden her bireklerimiz eger halasak, aziz kowumlar, aziz myhmanlarym, aziz moýsefid-u jewanlarym we resanalaryň tawassuty bilen meniň awazymy her ýerde diňleýän muhlis mutadayyin musulman biraderlerim, eger halasak. Perwerdigarymyza dost bolaly, makamy wilaýat hasyl edeli, Rabbymyz bilen rapyk bolaly, Allahymyz bilen aşyna bolaly, Allahymyz bizi ýahşy görsün diýsek, bize zerury ki Muhammedur Resulullah pygamberimiziň ýoluny mähkem tutmaly. Bularyň sünnetlerini mähkem tutmaly. Bularyň zindegi namalaryny mähkem tutmaly. Bularyň tarykalaryny mähkem tutmaly. Bularyň uswy hasenelerini mähkem tutmaly. We muny eşitmeli, diňlemeli, kalbu dumagda mahfuz etmeli we muňa amal etmeli. Bizler dünýäniň her künju kenarasynda bolsak we şonuň şekilde her bir jaiz we şer'i kesbu karlarda bolsak, Bizler zindeginiň her her şobasynda bolsak inşaallahul aziz kamyýap bolarys haýyr. Allah taala nesip etsin amin diýip awaz ederek. Şol jihetden haýsy bir buzurgymyz aýtýar hilafy paýgamber kesi rahguzir ki hergiz be menzil nehahat resid. Eger paýgamberiň ýolundan çykyp haýsy bir adamyň özi ýol agtarasa, ol hergiz maksada ýetip bilmeýär diýýär. Paýgamberiň ýolundan çykyp Bize zekat berjek däl. Bize oşur berjek däl. Bize ey mescide gatnap oturjak däl, şonda musulmançylyk bolar. A bäş wagt namazyň hemmesini okyman bir ertir namaz okysak hem musulmançylyk bolar. Wa musulmançylyk bir bir sakgal goýandamy? Musulmançylyk bir bäş wagt namaza gatnandamy? Musulmançylyk bir roza tutandamy? Ötmesegem musulman bolar, muny etmesegem musulman bolar, ony etmesegem musulman bolar. Ýok, musulmanlyk we kamyýaplyk syrf Muhammedur Resulullanyň tarykatyny mähkem tutmaklykda. Eger hilafy pygamber kesi rehguzir, ki hergiz be menzil nesahat resir. Pygamberiň hilafyna her kimiň özi ýol agtarsa, ol hergiz kamyýaplyga ýetip bilmeýär. Pygamberiň şahrahyny, Pygamberiň krizi seregini, Pygamberiň umumy seregini, Pygamberiň hawarlap beren, gurşap beren, kyrlap beren, puhtalap beren, wasi edip beren, giňişlik edip beren giňişlik jennetiň ýoly bar. Şu ýoly goýup, bu ýoldan çykyp, şarky kafyryň ýoluna gitse, garby kafyryň ýoluna gitse, wa bendäniň ynsanyýetiň hut sahta ýollaryna öz elleri bilen gurşan galat kanunlaryna, galat ýollaryna tarap gidip şoňa mutabyk zindelik etse, ki hergiz be menzil nehahat resir. Ol jowan maksadyna ýetip bilmeýär. Ol moýsefit maksat murada ýetip bilmeýär. Ol bendäniň özi kamyýap bolup bilmeýär. Ol nakamlyk we halakatlige tarap gider. Allah tebarek we taala hemmelerimize rahy zalalat we gumralykdan çykyp, öz mahbub pygamberimiziň Muhammedur Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň krizi sereginden rast bolup ýöremeklige towfyk we hidaýat nesip etsin. Amin diýip awaz edeliň. Şahrahy zindegi Muhammedur Resulullah bizi rast Jennetil Firdawsa alyp barýar. Biz şu ýoldan gitmeli, başga ýoly ygtyýar etmeli däl. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem bir gün sahabalar bilen otyrdylar mutawajjih boluň. Bir haty rastlap tartdylar, dogurlap bir hat tartdylar. Soň munuň gapdalynda bölüp hat tartdylar, bölüp hat tartdylar, bölüp hat tartdylar, kej hatlar tartdylar her taraba. Soň sahabalar aýtdy, Düşündiňizmi diýdi, hop mutawajjih boluň. Düşündiňizmi? Sahabalar aýtdy ki, biz-ä düşünip bilmedik diýdi. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar, mana şu dogry tartan hatym bar-a diýdi. Mana şu meniň ýolum diýdi, subhanallah diýip awaz edene. Şul dogry tartan hat meniň ýolum diýdi. Her kim mana şu hatdan süýde gitse, o süýde jennete ýetişer diýdi, subhanallah diýdi. Size meniň didaryma ýetişer jennetde bakar onuň bilen duşarys diýdi. Allah Tagalaga ýetişer diýdi. Ol kamyýap bolar. Amma meniň mana şu size ýolumy goýsa, meniň zindegimi goýsa, meniň sünnetimi goýup mana bu kej ýoldan gitse, mana bu kej ýoldan gitse, bu kej ýoldan gitse, biri şeýtanyň gurşan kej ýoly, biri nefsiň gurşan kej ýoly, Biri haý-u höwesiň gurşan kej ýoly, biri dünýäýi mekgaru, aýýaru, hüşýaru, dagabaz dünýäniň gurşan kej ýoly. We bul kej ýollardan gitse, ol maňa-da ýetişmez, jennete hem ýetişmez, Allah Tagalaga hem ýetişmez, ol jähenneme ýetişer diýdi, nauzubillahi min zalik. Kej ýollaryň hemmesi aýlanyp, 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 nirä barýar aýdym awazy bilen? Jähenneme barýar. Rahy rast ki pygamberlerimiz krizi sere gurşap berdi bizlerge. Eger bu ýoldan bizler ýöresek nirä barýar aýdyň mawazy bilen? Subhanallah diýip awazy bilen şol jähtden hylafy pygamber kesi rahbuzy pygamberiň hylafyna pygamberiň gurşap goýan krizi sereginden ýolundan çykyp bir adam ýol agtarsa ki hergiz be menzil nahahat resid. Ol hergiz menzile ýetip bilmeýär. Aziz kowumlar, bizlerge sabak şul ki, o jowanlarym, Jowanlar, zindegiňizi Muhammedur Resulullanyň zindegisine mutabyk aýlandyryň. Pygamberlerimiziň jowanlyk zindeginamalar batafsil beýan boldy. Närakam jowanlyk etdiler. Jowanlykda ahlaklary närakamdy. Kuwwat-u takatyny nirä masraf etdiler? Jowan gözlerini nirä masraf etdiler? Jowan gulaklaryny nirä masraf etdiler? Jowan zybanlaryny nirä masraf etdiler? Bedenindäki yssy ganlary nirä masraf etdiler? Bul kuwwat-u takat-u jowanlygy nirä masraf etdiler? Muhammedur Resulullah we onuň birleku 44 müň jowan sahabalary öz jowanlygyny nirä masraf etdi? Muny eşidiň, mutala ediň, taryhyň kitaplaryny warak gerdanlyk ediňler, öz ulamalaryňyzdan muhabbet edip olaryň zybanlaryndan eşidiňler we jowanlyklaryňyzy Muhammedur Resulullahnyň jowanlygyna mutabyk aýlandyryň, sizler kamýap jowan bolarsyňyz. Sizler baýdak jowan bolarsyňyz. Sizler baabru jowan bolarsyňyz. Allah Taganyň ýanynda hem derejäňiz belent bolar. Pygamberiň ýanynda hem derejäňiz belent bolar. Şol jähetden Soltanlaý rahmetullahi aleýh aýtýar, Eger ýaşy gözden, Hakdan gorkup gözden töker ýaş, Dury rahmet bolar her ýaşyga çaş Subhanallah diýip awazy beren. Eger bir jowan bolsa, jowanlyk halatynda Allah Tagaladan gorkup, gözünden ýaş akdyryp, Muhammedur Resulullahyň ýoluna ereşse, Allanyň şunça rahmeti joşa gelmeli ki, bir katra gözüniň ýaşyna hyrman-hyrman ol jowanyň üstüne rahmetini ýagdyrmaly diýip Subhanallah diýip awazy beren. Jewanlarym, şol jähtden jewanlyklaryňyzy zaýalamaň. Eger sizler Muhammedur Resulullanyň tarykasyny mähkem tutsaňyz, Hudaý Taganyň rahmeti üstleriňize hyrman-hyrman ýagap, dünýäniň her künji kenarasynda bolsaňyz we her şobeý zindegide bolsaňyz we her bir kary-bary haýry-şer'ide bolsaňyz sizler kamýap inşallahu. Hudaý nahasta Allah Tagaladan gorkman, Pygamberimiziň yşky muhabbetini ýürekleriňize dahyl etmän, sizler jowany garhy bolsaňyz, Hudaý nahasta jowany hilmi bolsaňyz, jowany şarhy bolsaňyz, jowany modparast bolsaňyz, jowany serialparast bolsaňyz, Jowany dünýäperest bolsaňyz, jowany aýşperest bolsaňyz, jowany nefsperest bolsaňyz, jowany dollarperest bolsaňyz, jowany küfürperest bolsaňyz, Hudaý Taganyň gahru gazaby üstüňize ýazyp, jowan merk bolmaly, gahru gazabyna giriftar bolmaly, derbe-der u hakbeser bolmaly, bil ahyret Çarsyýu, pularyýu, kumarbaz-u, şişegiýu, tamamy dünýäniň betnam-betnam işlerine mubtala bolup, mahlukyňam lanatyna giriftar bolmaly, Allahyňam lanatyna giriftar bolmaly, Allah nejat bersin. Amin. Perwerdigarymyz hifazat etsin aziz jowanlarymyzy. Perwerdigarymyz mahfuz etsin aziz nowjawanlarymyzy, aziz moýsefitlerimizi. Bizlerge Muhammedur Resulullanyň syrat we sawarihlary sabak berýär ki, moýsefitligimiz, jowanlygymyz, tijaratymyz, dehkançylygymyz, her her abat we anwaý zindegimiz Kimiň zindegisine mutabyk bolmaly aýdyň awazy bere? Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň zindegisine mutabyk bolmaly. Garaň, Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtýarlar. Wagty ki men kesseldim we jowanlyga ýetişdim. Jowanlyga ýetişenden soň, gödeklige ýetişenden soň, Jowanlyk diwanylygyň bir şobasy bolýar. Pikir-u hyýal her tarapa perwaz etýär. Şol jähetden halaty jowanlykda, halaty gödeklikde bazy jowanlaryň köp şamaly belent bolýar, ata hem gözüne görnenýok. Moýsefidem gözüne görnenýok. Ene hem gözüne görnenýok. Ýaşuly ýaşkiçi hem gözüne görnen ýok. Onuň gözüne fakat kellesine gelen hyýallar görünýär, Türkiýe görünýär, Eýran görünýär, daglar görünýär, çarsu çilim görünýär, kymar görünýär. We hoşsurat gyzlar görünýär. Filmler we seriallar görülýär. Tamamy fysk-u-fujurlyklar görülýär. Şeýtanyň zib-u-zynet beren ýollary gözüne görünýär. Ha, ana şu ýollardan gitdimi, ol gitdi halakatyň handegine tarap. Gitdi jehennemiň handegine tarap, gitdi reswalyga tarap, halas boldy jawanlygy. Tamam öz jawanlygyny öz eli bilen. Derbeder etdi özüni. Özüni hem betnam etdi, ata bilen ejesini hem betnam etdi. Kowumlaryny hem betnam etdi. Tamam gyşlygy karýany reswa etdi. Amma ol jowarymyzy jowan pillasynda fikru hyýalyň şamallaryna uçman, öz mahbub paýgamberi Muhammedur Resulullanyň ýoluny mähkem tutsa, ol jowanymyz kamýaplyga tarap gitjek, subhanallah diýen owazy bar. Izzet-u abroýa tarap gitjek, haýr-u bereket. Atasynyň izzet-u abroýy, Enesiniň izzet-u abroýy, familleriniň izzet-u abroýy, kowmuň izzet-u abroýy. Bir jowan bar kowmuň içinde. Ýüzi gözleri Muhammedur Resulullanyň sünnetine mutabyk. Mübarek sakgallary bar, kellesinde mübarek topbulary bar, selleleri bar. Kadam we kadam munuň öz ahlak bilen ýagşy röwýe bilen ýörýär. Märekelerde ýagşy hyzmat etýär. Ýaşululara izzet-u ehtiram etýär. Assalamu aleýkum we rahmetullah diýip özünden ketdä duşýar. Kowma hyzmat etýär. Inaga hyzmat etýär. Moýsefide hyzmat etýär. Alyma hyzmat etýär. Mesjid-u medresä hyzmat etýär. Bäş wagt namaza gatnaýar. Gije-u gündiz Hudanyň yşky muhabbeti bilen halal ryzk rozysyna dowam berýär. Maňlaýyny derledip halal kesb-u kar etýär. Tamamy tom taryp etýär. Hudaý Taala ömrüne bereket bersin pelany jowanyň. Nesbela bir hyzmatkar jowan. Subhanallah diýen owazy bilen. Tamamy kom hakyna doga etýär. Moýsefit hakyna doga etýär. Ata hakyna doga etýär. Ene hakyna doga etýär. Ulama hakyna doga etýär. Mesjid hakyna doga etýär. Belki 18 müň alem mahlukatlar hatta al-hitani fi jawfil ma derýanyň aşagyndaky balyklara jowan hakyna doga etýär. Subhanallah diýen owazy bilen. We hatta nemletu fi juhriha we hatta ketegindäki garynjalar ol jowanymyzyň hakyna dua etýär. Ol jowanymyz kamýap bolýar. Dünýäde hem kamýap, maksady murada ýetýär we Allah Taala ondan razy we hoş bolup her bir maksady muratlaryny berýär. Subhanallah diýen owazy. Garaň, jowanlarymyza bir ketdeken sabak. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdy, "Falamma nuşi'tu bugidu ilal awsan." Wagtyky men gödeklik derejä ýetirildim. Men jowanlyk derejä ýetirildim. Men jowanlygyň şara, jowanlygyň şeraretyna, jowanlygyň şemalyna uçmadym diýýär, subhanallah diýen owazy bilen. Jowanlygyň şemalyna uçmadym diýýär. Jowanlygyň hyýal palawlaryna aldanmadym diýýär. Jowanlygyň hyýal palawlaryny iýmedim diýýär. Jowanlygyň mesligine, jowanlygyň şahwatyna, jowanlygyň şowkuna gitmedim diýýär. Men jowandym, amma jowanlyk we diwanalyk jowanlygyň şemaly meni uçuryp bilmedi diýýär. Subhanallah diýen owazy bilen. Şol jähtden aziz kowumlarym, hususan tabakaýy jowanlar, Sizler ol wagtda kamýap bolýarsyňyz, Muhammedur Resulullaha ummat bolýarsyňyz, jowan bolsaňyz, lekin jowanlygyň şamalyna uçmasaňyz. Jowanlygyň diwanalygyna gitmeseňiz. Jowanlygyň şobesi ki şobatun minel junun, şeýtanyň we nefsiň her kança seniň üstüňe hüjüm eden wagty bolýar, özüň kontrol etseňiz. Pygambere ol wagtda ummat bolup bilersiňiz. Ol wagtda kamýap bolarsyňyz. Pygamberimiz aýtýar, "Bugitu ilal awtan." Jowanlaryň köpräk olaryň perestligi bolýar. Motperest, butperest, malperest, daglarperest, kanaperest. Çeperperest, seýru-tefrihperest, serialperest, filmperest, aýşperest, rahatperest we hemçinan bularyň özi aýalperest, gyzperest. Bul perest bolýar. Her zada şowk etýär. Gyza şowk etýär. Namahreme şowk etýär. Sazy-suruda şowk etýär. Aýdym-sazlara şowk etýär. Seriallara şowk etýär. Filmlere şowk etýär. Haýu-hawaslara şowk etýär. Motperestlige şowk etýär. Käkilim göz goýaýyn. Kälämi göz iýeýin. Wah, çehrämi bu rakamda gurşaýyn. Wah, endamlarym pelany filmdäki filmi beşä mutabyk aýlandyraýyn. Wah, Öz ekşenimi, bu öz tarykamy, rast-u röwşümi, ýörişimi mana bir akam edip gurşaýyň. Motperest bolýar, motperest. Kälelerini mod edip geýýär, käkillerini mod edip goýýar, sakgallaryny mod edip goýýar we tamamy endamlaryny mod edip goýýar, motperest bolýar. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtýarlar, Mutewejji boluň, men jowan boldum, amma halaty jowanlykda mende perestlik ýokdy ki dünýäperestu, motperestu. Şerperestu aýdymperest bul perestlikler mende ýokdur diýer Muhammedur Resulullah şeýle men Huda perestim diýer subhanallah diýen awazy bilen. Pygamberimiz Huda perest jowan günlerinde. Dünýäniň tamamy perestlerden mubarra u pakdy. Şol jähetden biziň jowanymyza pygamberlerimiziň 30 ýaşlary, 30 ýaşdan aşak we ýokary ta 40 ýaşa barýan şu ortadaky ömürleri Sabak berýär ki, biziň jowanymyz hudaperest bolmaly. Pygamberlerimiz aýtýar ki, eger kamýap bolaýyn diýseň eý jowan ummatym hudaperest bolgunyň dünýäperest bolmagynyň, haýu hawasperest bolmagynyň, motperest bolmagynyň, dinperest, aýalperest bolmagynyň, malperest, bazarperest bolmagynyň.